Şuňlar Aşgabatyň polisiýasynyň jerime duralgylary hususy awtologlardan hyryndyqyn. Hususy awtologlarda kirey edýänlere salynýan jerimelerin möçberi bolsa 600 we 700 manada ýetýär. Bu barada Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary habar berýär. Olaryň sözlerine görä, hususy awtologda kirey etmek gadagançylygy sebäpli bu iş bilen meşgullanýan hususiýetçileriň göz görteli adalmagyna garamazdan saklanýan hususy awtologlaryň sany köpelýär. Aşgabatda hususy taksiçileriň awlanmagy akla sygmajak bir derejä ýetdi. Hususy awtologunda kirey edýänleriň köpüsi öz işini besetdi ýa-da adaltdy. Emma ýol polisiýasy ýolagçy alyp barýan islendik awtology saklaýar. Sürüjüleriň öz ýanyndakylaryň ýakyn garyndaşlary dygyny subut edip bilmedik halatlarynda olaryň ulaglaryny elinden alyp jerime duralgylaryna eltýärler diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçy saýdýar. Awtolog eýleriniň sözlerine görä saklanyp jerime duralgysyna alınıp barlayan awtologlaryň köpüsi öz şahsy işleri bilen şähere çykýan adaty ýaşaýjylara degişli. Olardan kimsi doganyny gatnadypdyr, kimsi goňşusyny bazardan ýany bilen alyp gaýdypdyr diýip Azatlyň habarçysy awtology elinden alynan paýtaxt ýaşaýjylaryna salgylanyp habar berýär. Aşgabatyň jerime duralgylary şu günler hususy awtologlardan hyryndyqyn. Şol burakda ulagyny elinden aldyrmalyk üçin barha gymmatlaýan jerime töläp saplanmak mümkin. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä jerime 600 we 700 manada ýetip bilýär. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň resmi kursy boýunça hasaplananda bu 172-200 Amerikan dollaryna barabar. Emma polisiýa sürüjülere resmi kwitansiýa bermeýär. Türkmenistanyň paýtagtynda hususy awtologly kirey edýänleriň köpçülikligiň saklanmagy aprel aýynyň başynda İçeri işler ministriniň prezidentden käýen çalmagynyň ideýany başlanypdy. 4 aprelde İçeri işler ministri Iskender Mulikowa berilen bir käýeň onuň ýolagçy gatnatmak boýunça ulag hyzmatlaryny ýerine ýetirmäge ygtyýarly bolmadyk käbir sürüjüleriň ýol hereketiniň düzgünlerini gödek bozup ulag hadisalarynyň helakçylikli ýagdaýlaryň döremegine sebäp bolmagy bilen baglydygyny resmi media habar berdi. Türkmenistanda bolýan ýol hadisalary şol sanda hususy awtologly kirey edýänleriň gatnaşmagynda bolýan helakçylikli ýagdaýlar barada resmi statistika köpçülüge el ýeterli del. Ýol hadisalaryň kronikasyny Türkmenistanyň habar beriş serişdeleri hem çap etmeýärler. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan türkmenistanlylaryň sözlerine görä hususy awtologly kirey etmek işi köpler üçin ýeketek girdeji çeşme bolup durýar. Şeýle-de hususy taksiler iladyň arasynda iň meşhur transport serişdesi hasaplanýar. Aşgabatda polisiýanyň hususy awtolog eýlerine gözekçiligini güýçlendirmeginiň netijesinde kirey edýän sürüjüleriň çürtketek adalan wagtynda resmi taksileriň bahasy epesli göterildi. Şeýle-de jemgyýetçilik transportyna bolan islegler güýçlenip awtobuslarda dıknyşyk döredi.